Balkan vilayatynyň mesjidlerine, göçme çadırlarda we gonomçuluklarda halk maslahatynyň başlygy Gurbaňly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedowanyň hatyrysyna anna oşama sadakalary berilýär. Yerli resmiler vilayet häkiminiň dilden beren tawsirygy esasyna büdjet işgärlerinden 40 manatdan pul toplaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Merhumy hatyralap 21 aprelde vilayet boýunça 12 sany mesjidde Türkmenmaşydaky howsarsız çağlaryň we maýyplaryň mekdep internatlaryna 3 sany gonomçulugyň sadaka jaýlaryna sadakalar berilýär. Sadaka çäreleriniň çykdyjylary büdjet işgärleriniň we telekeçleriň üstüne ýüklenýär. Munyň üçin döwlet edara karhanalarının her bir işgärininden 40 manatdan mecburi pul toplanýar. Çärelerin guramaçylyk işleri yerli häkimlikleriň işgärlerine, dini wekillerine we medeniýet işgärlerine tapşyryldy. Ýöne käbir büdjet işgärleriniň öz merhum ejelerini hatyralap sadaka bermäge ýagdaýy ýok, olaryň gün gözerany agyr. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda Balkanly ýaşaýjylar mejburi sadakalaryň getirjek sogabyny soragasyn alýarlar. Bir yerli ýaşaýjy mejburi sadakalaryň sogaby bilen gyzyklanyp Türkmenmaşynyň şäher mesjidiniň bir dini işgärine sorag bilen ýüzlenipdir. İnim biz näme edeli? Häkim bermeli diýdi, biz pul ýygnadyk. Diýip dini işgäri yerli ýaşaýjynyň soraglygyny kanagatlandyrmandyr. Sadaka çärelerini geçirmek üçin bir topar goýun, günewakar ýagy, tüwi çörek we süýjü kökýaly azyk harytlary satyn alınıpdyr. Büdjet işgärleri hatyra çärelerini yaranjaňlyk atlandyryp yerli häkimleriň döwlet ýolu başlaryna yaranmak finanşyklary häsiýetlendirýärler. Gurbaňly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedowa 7 aprelde 86 ýaşda aradan çykdy. Munyň ýa-ni ýurdun mesjidlerine dini wekilleri merhumyň hormatyna aýat tüwi okumak we Qur'an kitabyny hatm etmek bilen borçlandyryldy. Türkmen Nokot News neşri Mar vilayatyna öýüne moğlu çağırýan adamlardan prezidentiň enesini hem ýatdymagyň tapşyrylýanyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny 18 aprelde Gökdep etrawynyň Izgant obasynyň Awlyşan gonomçulugynyň ýanyna Gurbaňly Berdimuhammedowyň merhum enatasynyň hormatyna berilen agdaçar sadakalaryny görkezdi. Büdjet işgärleriniň ujypsyz aýlyklary bar. Ol hem aýyň başynda sowulup gutarýar. Öňümizdäki anyny akşamyna pul tapman 40 manady hem karz alyp beren adamlar boldy. Resmiýetiň soran pulny hökmany suratda tapyp bermeli, pul bermedikler ýa-da garşy çykýan adamlar işden gowulýar. Diýip Balkanly bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenlerde anyny gününden öňkü pensiýany we gününiň akşamyna we anyny gününiň dowamyna ötüni geçenleri ýatlap berilýän sadakalary anyny akşamy diýilýär. Gurbaňly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedowa Türkmen medeniýetine milli gymmatlyklaryň döwri wap derejede ösdürilmegine goşan şahsiýet hökmüne wagt edilýär.